ABŞ tarapyndan sanksiya girdilmeli adamlaryň sanyny goşulan Rus oligarhyna Türkmenistanyna ýokary wezipe onanyldy. 29 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýolbaşçysy Russiýaly oligarh Igor Makarowy Türkmenistanyň prezidentiniň neft gaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesine belledi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Maliýe Departamenti 2018-nji ýylyň ýanwaryna Igor Makarowy Amerikanyň düşmanlaryna sanksiýalar arkaly garşy durmak aktynyň esasyna düzülen Rus oligarhlarynyň sanyny goşupdy. 2017-nji ýylyň tomuzunda Birleşen Ştatlarda Amerikanyň düşmanlaryna sanksiýalar arkaly garşy durmak akty kabul edildi. Wekilleri we Senat tarapyndan tasdiklanan bu kanunçylygy Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump şol ýylyň 2 awgustyna gol çekdi. Kanunçylyk Russiýa, Demirgazyk Koreýa we Irana garşy täze sanksiýalary girizmegiň öňüni açdy. Bu kanunçylyk Birleşen Ştatlaryň Maliýe Departamentinden milli aňtaw direktory we döwlet departamenti bilen maslahatlaşyp Kongresiň degişli komitetlerine Russiýa Federasiýasynyň ýokary derejeli siýasatçylarynyň we Rus oligarhlarynyň sanyny tapşyrmagy talap etdi. Birleşen Ştatlaryň Maliýe Departamentiniň 2018-nji ýylyň 29-njy ýanwaryna çap eden sanksiýa girizilmäge degişli Rus oligarhlarynyň sanyny Türkmenistanyna ýokary wezipe onanlan Rus biznesmeni Igor Makarowyň hem ady bar. Amerikan häkimetleri awzalyan sanydaky ýokary wezipeli 114 Rus siýasatçysynyň we 96 oligarhyň Russiýanyň prezidenti Putin bilen aragatnaşyk saklamak arkaly baýlyga ýa-da güýje eýe bolandygyny aýdýar. Birleşen Ştatlary Russiýanyň Siriýadaky we Ukrainadaky agresiýasyny hemde onun Birleşen Ştatlarda 2016-njy ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna gatnaşdy diýilmegini tanqid edip geldi. Forbes jurnalynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň neft gaz pudowyny täsirli wezipe onanlan Russiýaly oligarhyň 2,1 milliard dollara barabar baýlygy bar. Resmi terjime halynyň ma'lum bolşuna görä 1962-nji ýylda Aşgabatda doglan Makarow Aşgabatda öňe wesdi. Ol 1983-nji ýylda Türkmenistanyň Mawtumul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlady. Türkmenistan we Pakistan, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirici taslamatynyň mali işlerini 2020-nji ýylyň başynda jemlemek barada alaşa geldi. Business Recorder neşri bu maglumaty Islamabadda Türkmenistanyň ýokary derejeli delegasiýasy bilen energiýa boýunça federal ministr Omar Ayub Khanyň arasynda bolan duşuşyga salgylanyp habar berýär. Bu maglumat top gaz geçiricisinin Pakistan'ın Hindistan'a Çinli çekilmeli bölüğünün barlyk işlerinde düpli kanun bozulmalarına yol berilenligi hakynda Pakistan metbuatynda çykan maglumatyň ýanynda peýda boldy. 2 sentýabrda Pakistan'ın The Express Tribune neşri top gaz geçiricisinin Pakistan'ın Multan regionundan Hindistan'ın serhedine Çinli çekilmeli 200 kilometrlik bölüğünün lidar barlyk işlerinde düpli kanun bozulmalara yol berilenligini habar berdi. Business Record'nyň o diýen anyklaşdyr beren maglumatyna görä ýakynda Pakistan paýtagtynda guralan duşşuk mahalynda taslamanyň geljek ykbaly ara alynıp maslahatlaşyldy. Duşşuga Türkmen tarapyndan Top gaz geçirici kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Muhammed Murat Amanow, Türkmenistanyň ilçisi Atajan Mevlamow we taslamanyň Pakistan bölüminiň menejeri Batyr Berdiýew gatnaşdy. Türkmen tarapy köp milliard dollarlyk geçirjiginiň maliýeleşdirilmegi we sowdat boýunça düpli öňügüdüşlügiň gazanylandygyny aýtdy diýip habarda aýdylýar. Aýdylmagyna görä taslamanyň mali hirişdeleriniň 2020-nji ýylyň başynda gutarnykly jemlenilmegine garaşylýar. Türkmenistanyň Mary welaýatynda 17-çili gün-günden ýetileşýär. Welaýatyň wekil wazir Oguzhan Marywe bayramaly etraplarynaky döwlet dukanlarynda yerli un ýok diýip Azatlyk radiosynyň mardaky habarçylarynyň biri habar berýär. Adamlar şu gün un gelir diýip her gün ýerden hökümet dukanlarynyň öňünde nowata durýarlar. Her dukanyň öňünde 20-den gowrak adamy görse bolýar. Döwlet dukanlarynyň işgärleri nowata duran adamlara öýlen sagat 4 töre ýa-da ondan hem giç unyň gelmeýändigini aýdýar diýip hopsuzlyk aladalar sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy 4-nji sentýabrda gurrun berdi. Habarçy Oguzhan etrawynyň ýaşaýjylarynyň ençemesine salgylanyp, mundan bir näçe gün ozal etrawyň döwlet dukanyna 50 halta çemesi unyň gelendigine, şonda onu satyn almak üçin adamlaryň arasynda uruş dawanyň depeleşigiň hem bolandygyny belledi. Dukanyň daşynda garaşyp duran adam käniken, un bolsa az. Şol sebäpli unyň üstünde ölüşük bolupdyr diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine
görä häzirki wagt bu etraplardaky döwlet dukanlarynda yerli un satyga çykarylmaýan mahalynda hususiýetçilikdäki dukanlarda ýa-da söwda nokatlarynda yerli un açaçan satylýar we onuň 1 kilogramy 5 manatdan bahalanýar. Adamlar aýda gelýän paýok undan satyn alanda onuň ýany bilen käbir beýlik harytlary hem hökman satyn almaly. Ýöne adamlar şol zatlary satyn alanda da 50 kilogram un üçin 120 manat töleýärler. Bu un hususiýetçilikdäki söwda nokatlarynda 130-250 manat aralygynda satylýar. Uny haltalap satyn almaga güýji ýetmeýän adamlar yerli dukanlardan çörek bişirmäge ýeterýärli un satyn alýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Mary welaýatyndaky hususy söwda nokatlarynda daşary ýurtlardan import edilen unyň 1 kilogramy 10 manatdan, çörekler 3-5 manatdan satylýar. Türkmenistanyň Mary, Lewap we Daşow welaýatlaryndaky döwlet dukanlarynyň söwda tekçelerinde yerli unyň satyga çykarylmalygy bilen bagly ýagdaý soňky 2 aýyň dowamında güýçlendi. Bu waka 9-njy iýulda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gallaçy daýhanlary 1.600.000 tonnadan gowrak buğday hasylyny öndürmekleri bilen gutlamagynyň ýa-da gabat geldi. Şonu ýurdun owa hojalyk puwdawyny ýydarlaýan synçylaryň ençemesi galla hasylynyň artykmajy bilen ýerine ýetirilendiginiň aýdylmagyna soragly çemeleşipdi. Türkmenistanyň welaýatlaryndaky ýangýç stansiýalarynda benzin gytçylygy saklanýarka Azatlyk radiosynyň habarçylary ýollarda awtologlaryň esli adalandygyny habar berýärler. A92 we A95 benzin asla ýok. Diňe käbir zapravkalarda A80-i tapyp bolýar. Dizel ýangýjy hem gitdi. Bu şeýle bir göze ýylýar ýollar sözüň hakyky manysynda boşap kaldy diýip Türkmenistandaky habarçylarymyzyň biri 4-nji sentýabrda habar berdi. Habarçylarymyzyň ýene biri mardaky ýagdaý barada gurrun berýär. Ol welaýatda A80 markaly benzinden başga ýangýjyň ýokdugyny we bu arada bildirişleriň ýerleşdirilendigini aýdar. Mary welaýatynda benzin ýetmezçiligi hasta güýçli duýulýar. A80-den başga benzin ýok. Şu näkli ýangýç stansiýalarynda 92-nji benzinin ýokdugy hakynda bildirişler atyldy. Ýöne köpüleg eýleri pethilli benzini guýmakdan saklanýarlar. Şu sebäpden ýollarda ulaglar adaldy diýip mardaky habarçymyz 2-nji sentýabrda habar berdi. Azatlyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri pethili ýangýjyň awtologlary zaýlaýanlygyny aýdýarlar we köpçülükde ulag bejermek üçin maddi mümkinçiligiň ýokdugyny şu sebäpden öz awtologlaryny ulanmakdan saklanýanlygyny belliýärler. Awtolog Türkmenistanlaryň ençemesi üçin ýeketäk girdeji serişdesi bolup durýar. Köpleri ulagar kalediyan gazanjynyň hasabyny ýaşaýarlar, olara has agyr düşýär. Häzir gün görmek üçin öý goşlaryny satýanlar hem bar, üstesine awtoinspeksiýa ulaglaryň tekniki ýagdaýyndan bahana gözläp para talap edýär diýip habarçymyz aýdýar. Energiýa resurslaryny baý Türkmenistanda benzin gytçylygy 2018-nji ýylyň fevral aýyndan beri dowam edýär. Şu tomsyň başynda benzin hasty gytyldy. Awtologlar üçin ýangýç gytçylygynyň fonunda döwlet medeniýeti ýurtda täze ýangýç stansiýalarynyň gurulýanlygyny we benziniň daşary ýurtlara satylýan mukdarynyň artdyrylýanlygyny habar berýär. 20-nji awgustda çap bolan resmi maglumatlary görä Lewap welaýatynda günde 500 ulaga hyzmat etmek üçin niýetlenen 2 tane täze deshanyň düýbi tutulup durularyň biri Türkmenawat gazy oljak, ikincisi Hekimow adyndaky daýhan birleşiginde ýerleşer. 31-nji awgustda Türkmenistanda öndürilen benziniň Şwetsariýanyň we Awganystanyň telekeçileri tarapyndan satyn alınanlygy habar berildi, emma eksport edilen türkmen ýangýjynyň mukdary tahkikleşdirilmady. Mary welaýatynyň etraplaryna pagta ýygmaga gidýän ýygymçy aýalgylar gowaça meýdanlarynda pagtanyň tas ýokdugyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Mejburi ýygma gatnaşan aýalgylar 1 hektar meýdandan ortaça 50 kilogram pagtanyň çykýandygyny aýdýarlar. Olar pagtanyň gozalaryny elläninde içi suw gozalar açylman ýere dökülşüp ýatyrlar diýerler diýip howpsuzlyk sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 4-nji sentýabrda gurrun berdi. Habarçy bu ýagdaýlary Mary welaýatynyň wekil Wadar Bayramaly we Mary etraplarynaky pagta meýdanlarynda synlasa bolýandygyny hem bellidi. Ol owa ýaşaýjylarynyň aglabasynyň pagta ýygymyna sabyrsyzlyk bilen garaşandygyny, sebäbi olaryň pagtanyň 1 kilogramyny 30 teňeden ýygyp pul üýşürmegi tama edendigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Ýöne ekin meýdanlarynda ýygar ýaly pagta bolmasa olaryň bu tamalary puja çykjagy meňdeýär. Geçen ýyllarda adamlar hökümet işgärlerine derek pagta
paýta ýygymyna gidip ellerine pul alýardylar diýip habarçy aýtdy. Habarçy Gowaça meýdanlarynda ýeterlik paýta hasylynyň bolmadygynyň sebäpleri barada resmiler tarapyndan hiç zat aýdylmaýandygyny, ýöne kärençi daýhanlaryň muny ýylyň aşy ygylly bolmagy we olaryň öz wagtynda tehnika, suw we dökün bilen üpçün edilmezligi bilen düşündirýändigini bellidi. Geçen aýlarda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylar we çeşmeleri guramaçylyk, suw, tehnika, dökün yetmezçilikler bilen bagly bu ýylyň paýta hasylynyň gowy däldigini habar beripdiler. Çeşmämiziň 17 awgustda Azatlyk radiosuna Mary welaýatynyň Gowaça meýdanlaryndan iýberen suratlarynda we video şekillerinde iğne gany ösüp bilmedik haşalotlar bilen gurşalan Gowaça meýdanlaryny, şeýle-de gunçalaryny dökün gowaçalary görmek bolýar. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň yerli habarçylar bilen söhbetdeş bolan paýtaçy kärenneçiler özleriniň suw, dökün we owa hojalyk tehnikalary bilen üpçün edilmeýändigini, ýurtda gowaça ekmek işine girişlerini bäri, ýagny mart aýynyň ahirinden bäri ençeme gedek habar berdiler. Mundan başga Türkmenistanyň käbir regionlarynda şol sanda Mary welaýatynyň käbir künjeklerini şu ýylyň aprel aýynda güýçli sil geldi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary sil netijesinde gapaklan käbir Gowaça meýdanlarynda ekiş işleriniň ikinji gedek geçirilendigini habar berdiler.